Mara vilayetinin döwlet edara kärhanalarynyň işgärleriniň paýta ýygymyna mejbury gatnaşdyrylmagyna girdilen gadaganlyk dowam edýär. Bu aralykda büdjet işgärleri öz orunlaryna hakyna tutulýan paýta ýygymçylaryna niýetlenip awgust aýyna özlerinden adam başyna 30-40 manat aralygyna toplanan pullary edara ýolbaşçylarynyň ýzyna gaýtaryp almagy tynançyk etdiler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 6-njy oktýabrda Sewitden habar berdi. Bu Sewitde sentýabryň ortalaryna häkimlik resmileri talyplaryň we büdjet işgärleriniň, şol sany mugallimlaryň hem de çağılar bağlaryň terbiýeçileriniň mejbury paýta ýygymyna gatnaşdyrylmagyny gadagan etdiler. Büdjet işgärlerini seresaply begendiren bu gadagançylyk günörtügünde gorsebitde heniz hem öz güýjünde galýar. Sentýabr aýyny büdjet işgärleriniň paýta ýygymyna mundan beýlek gatnaşdyrylmajakdygy duýduruldy we olaryň öz orunlaryna paýta ýygymyna hakyny tutmagy işgär bermekleriniň hem behedlerini gaýdyldy. Şu güneçenli büdjet işgärleri heniz hem paýta ýygymyna uğradylmaýar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berýär. Ýa-da bu Sewitde mejbury paýta ýygymynyň besedilmegi Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň Sewitlerde şol sany Mara vilayatyna mejbury paýta ýygymynyň mewjudýanlygy barada ýygyna beren habarlarynyň ýygyna gabat geldi. Ýöne häkimetleriň paýta ýygymyna mejbury zähmetden peýdalanmagy bilen bagly tejribeleri şu ýyly her Sewitde dürli häsiýete eýe bolýar. Türkmenistanyň Günnägürlewap vilayatyna hem 15-nji sentýabrda ençeme döwlet edara kärhanalarynyň işgärleriniň paýta ýygymyna çekilmegi besedildi. Ýöne garaşdyrlyk bayramynyň ýygyny 28-nji sentýabrda bu Sewitde büdjet işgärleri gaýtadan gowuçy meýdanlaryna çekilip başlandy. Hatda ýaňy ýakyna lewaply bir büdjet işgäri Günnägür Sewitde 6-njy oktýabr hatyry gününde hem edara kärhanalarynyň işgärleriniň ählisini paýta möwsümine gatnaşdyrmagyň meýilleşdirilýändigini, şol bir wagtda gowuçy meýdanlarynyň golaýyna hatyra çärelerini geçirmegiň gödeňine tutulýanyny habar berdi. Bu aralykda mejbury zähmetden halas bolan maraly büdjet işgärleri awgust aýyna paýta ýygymyna öz orunlaryna hakyna tutma işgäri bermek üçin edara ýolbaşçylaryna adam başyna 30-40 manat aralygyna beren pullaryny ýzyna gaýtaryp almagy tynançyk etdiler. Türkmenistana däp bolan tejribelere görä paýta möwsümine büdjet işgärleri ýygym işlerine ýa özleri gatnaşmaly bolýar, ýa-da öz orunlaryna gowuçy meýdanlaryna hakyny tutma işgäri uratmaly bolýar. İşgärleriň köpüsi öňkü beren pullaryny edara başlyklarynyň sorap ýzyna almakçy bolýarlar. Ýöne başlyklar pullara derek işgärlere islen wagtlaryna işden ruhsat almagy mümkinçilik köýdürilýär. Diýip bir büdjet işgäri aýtdy. Netijede mejbury zähmetden boşadylan marly işgärler edara ýolbaşçylarynyň tekliplerine razy bolupdyrlar. Olar öňkü ýyllarda özleriniň paýta möwsümine adam başyna tas 1000 manada çenli çykdy jetmeli bolanlyklaryny aýdýarlar. Paýta möwsümine her vilayatda dürli tejribelerden peýdalanylmagy boýunça düşündürüş berilmeýär. Mundan öňe Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy täze bellenen vilayet häkiminiň bu Sewitde daýhan hojalyklary paýta möwsümine diňe öz maşgala agzalarynyň zähmetinden peýdalanmagy ruhsat berýän we ýygym möwsümine gapdaldan işçi çekilmegini gadagan edýän buýrugy barada habar berdi. Sentýabryň ortalaryna Sewitde büdjet işgärleriniň paýta möwsümine mejbury gatnaşdyrylmagy gadagan edilenine yerli ýaşaýjylar bu täzeligin wagtlyň ara kesme bolmak ähtimallygyny alady bildirdiler.